yürügen ece kakalar var ya. Utuş kazanan yoklar. Ula ömrünün in esası zatlarını dapuskat ettiler. Çağalarına terbiye bile yok. Bir minut şu Abdul elhamdülillah. O yetti gitti ha. Nuri. Şu taze gelenlerin bir dinleyip görelim. Selamun aleyküm. Şükür Hudaýa, harmanlar, saman işlepýär misiniz? İyi yayınlar hemmenize. Sağ ol. Eyvallah. Sağ olun. Yine şu hemmemiz Türkmenistan barada gurulma edip oturýarda. Edi Türkmenistandan täze gelen oldum men şu an. Ha. Hökümetde işledim. Hem yerden işlep çıktım. Yeri geldi şehirde krey ettim. Hemmesini hem geçtim de. Yine şu yerde ağalar aydıp oturýar. Doğru bizde baralgin moda oldu. Yaş yetkinjeklerimiz üçün. 8-nji, 7-nji, 8-nji klasdan içmeyene başladılar da şu goşuşun arzat bilen de. Moğollar, en atalar. Köpsünün en atası Türkiye'de, Amerika'da, her yerde. Enesinin, atasının koyuyorum pullarına mamaları bağlanan yandı da. Evet, ben ters yaptım mı? Ters yaptım. Sen hem yapıp durursun ha kim olsa var. Dinle sen kapat yani kendin sesini var. Nuri. Yo. Ay sana aşakta. Kim gurleýär? Şon alhamdulillah sen gurleýäňden? Nuri. Gürlep dur. Ha, Nuri gurleýär. Nuri sesini açsın. İşte. Ha. Nuri sesini açsın. Birinen ses gelýär şonu kapattım. Nuri aşakta mikrofon var. Şonu aç bassana şu düğme. Ha. Açtı. Geldi. Geldi. Gelýär. Aýdy ber abi. Baştan hemmeniz saman işlepýär musunuz? Harmanlarda. Bizim Türkmenistan'da her hili zatlar duçar olupdu da. Yani size benim koşulaşım geldi. Sizin sözlerinize, hemmenize. Baralgin diyen derman her yerde yine 7-8 klasdan oğlanlarımıza hem dens koloniya düşüpýärler, oğurluk edip bıçaklaşıp hazır nire varsan bir 10-njy 11-nji klas oğlanlaryň yanında bıçağı vardır, görsen da. Bu zatlar bolup ýeren zatlar. Yine Türkmenistan'da iş yok diýerler. Sebebi iş nämedin yok. Men öz düşünjem, bağışlarsınız ýöne hiç kimin pikrine de zat edem yok. Öz düşünjemi açjak bolan. Ara içmeyene pul tapýarlar, ýöne iş yok diýerler de. Özüm lebaply. Näme üçin lebapda daýhan birleşikleri etraplara gidilen ýollarda samsahan açylýar, zat açylýar. Bayram aldyny gelip işleýär, mesela bu hojan bazdan gelip işleýär. Hemme ýerden gelip işleýärler de. Bizim özümüziň çärji halkymyzda bizde iş yok. Bizde iş yok diýip oturýarlar. Näme üçin? Näme üçin özleri edip bilen ýokmy? Näme üçin Mara gidip işläp bilen ýok? Näme üçin Aşgabatda gidip işläp bilen ýok? Hiç kim olaň elini tutan adam ýok. Ýöne iş yok diýip içmän ölýärler, araga pul tapýarlar. Yo, onu her vilayatda şeýle bar. Onu sen kemsitme vilayatda. Yok, men kemsitmedim. Hiç kim kemsitmedim. Onu ne doğru diýen? Her kimin öz işi var, her kim aýdy bilýär. 42-nji maada konstitusiýa boýunça biz sözlemeli. Yok, men kemsitem yok agam. Kemsitem yok. Öýde iş yok diýip oturmany bilýärler, iş yok diýip oturmany bilýärler diýen. Ýöne iş üçin aly deden ýoklar diýjek bolan. Nuri bir soragym var da sana. Näme? Aýdy ber ýözer. Sen Türkmenistan'da işledim dedin ha? Hökümetde işledim dedin. İşledim. Maşgala ýagdaýyň näil? Çagalaň bardyr. Bar, Hudaýa şükür, 3 çagam bar. Sen indi Türkmenistan'da işleýän bolsaň, çagalaň bolsa,
normalni siredini hocalyk yep içip bir çagalaryň hem okuwyna, jaýyna, saglygyna, geljegine pul ýyňna bildiňmi? Yok eke, menem şonu aýtjak bolatman. Hazır şu wagt. İşleseň, giyinseň, yemeňe ýok, yeseň, giymeňe ýok. Örde. Men onu aýtjak. Toka iş yok dep. Diňe arak barada görüňetdiňizler da, arak barada görüňetdiňizler men onu aýtjak boldum. Birazgina işlese yemeğine zadına tapacaklar adamlar ama yemeğine tapmayın, içip iş yok dep yatmağa bilediler. Ben onu açacakman. Indi şu Doğru. aragyny nimçin içädi şonu aýdymy? Aydın. Araq içäniň sebäbi birinji işsizlik. Türkmenistanda birinji Yok eke. işsiz. İşsizlik degen zat yok. İşsizlik degen zat yok eke. Qara men azy aýtsa sen aýyňa 2 milyon aýlyk beramen desem men işlenmem bilesem. Men işlenmem şu jabat. Bu şu o bir şarak alamandany ikide dostumy toplap gurrun ete oturanymy ýaxşy. Şundan her xil adam var. O karan eke. Uyam doğru. Hazır yine siz aýdossuz da. Zat edip oturanım ýaxşy dep. Hazır yine Dayhan birleşikleri men size prostoy primer getirip berin. Dayhan birleşiklerde öňünden köynelerimizden gel oturan zatlar var. Traktorist bolan, biri kombaynçy bolan, biri traktorçy bolan, biri şoför bolan. Eden işine göre izdelini aylık beredi örde. Eden işine göre. O Düşündüm. Barıp Nurya cevap verecek de son. Nur barıp oturup kaydanına aylık tölemidi eden işine. İşleyen adamlar traktorçılar var eke şunu tek ayına 23 milyon, 30 milyon, iň pesi 15 milyon alıtıran adam var. Barıp eňe gatyp işlemin, traktoryny oňarmyn. Ona arak içip, zat edip, aylanyp beren adamlar 4-5 milyon alıtıran aýlykly adamlar var. Olaryň pulu hissada yeten yok. Özünü bilip, işine de oturan adamlar 18-20 milyona çeli aýlyk alıtıran eke. Şurada 1 minut user 1 2 3 4 5 user. Bir minut menem gurlap alaýyn. Nuri. Ayda ya. Häzir aýtjak, berjek. Teret Nura şol bara sezonlukmy ýa-da hemişe barmy şo 23-30 milyon alyp bolýan traktorist bol. Hemişe de alyp bolýar. Men özüm baş inженер wezipesinde işläp baş inженер wezipesinde işläp gaýtdym 8 milyon aýlygym bardy. Ýöne 8 milyon aýlygym men ýetirip bilmeýänligim sebäple gaýtdym. Näme üçin ýetirip bilmedim onu. Hökümetde işläňde şu wagt edil. Şu wagt. Hökümetde işleseň yıl çalışýar doğru däme? Ýine 23'den 24'ü geçýän. Häzir hemme edaralar gostandart diye, o diye, bu diye barlığa gele Dayhan birleşikleri östürmeyene goyan yoklar. Hemme de nol giden yok hiçbir yerde de. Bugün ölçenle Bir zat diýjek. Dostlar. Aydan. Gaýrat et 1 minut. Yo, teredin dinlerle soňuna çelli gaýrat et kam. Neme meselem Nuraga, ýa-ni siz 23-30 milyony nädip alýarlar şonu bir düşündirseňiz ama. Neme näçe wagt alýarlar ýylyň dowamında şo pul tap bolýarmy? Nädip gadanýarlar hemem şonu aýtsaň. Yine traktoristleriň işleyen işleri kültivatör var diye, selka var diye, paxta ekim, buğday ekim, buğday ekim, paxtany eken soň kültivatör urýarlar, on etýärler, mun etýärler, jüýe çekýärler, okuýap çekýär, on etýär, mun etýär. İşini eden adama aýlygy çykyp otýar, işlenip otýar. Kim de gelip traktory bozuk, maňa o gerek, bu gerek diýip yatan adamlar gelip 1 litr aragyň pulunu tapıp gelýärler de arak içip traktoryny orman ýatýan adamlar ýatýa hemişe dam. Indi seret bir obada hemme kim traktorist bolup bilýärmi? Bir obada. Alo, selamun aleyküm beyler. 100 sany traktorist iş gerekmi? Aleyküm salam. Oğullar. Vatandaşlar. Bayka. Size söz verenmi? Zafarcan. Bir saniye kardeşim. Size söz veren şondaydı.
He. Nuraga, siz Aydan. şu o hocalygyny barada gurrun berseňiz, bir de o hocalygy näil Türkmenistanda şu wagt ne meselem paxtan kilesi näçe, ondan buğdaýyň kilesi näçe, şugundurun kilesi näçe, şu zatlar barada bir de bir gyýykaça gurrun berseňiz. El şu ata o zatlaryň pulun zadyny bilem yok. Eligim ýop gören adamlar ine edaralar zatlar paxta ýyma çykýanlar. 1 kilo ýygan mahaly 1 kilo ýygan mahaly 60 tenge 3000 manat bolýar. Garaşygyna naliç alýanlar var. 2000 manatdan 100 kilo çelli gününe 50 manat 60 manada çelli ýygan adamlar var da 100 manada çelli ýygan adamlar var. Edil suatara Dayhan birleşiklerde traktorist yetmändir. O hojalygynda o hyzmatda kombaynçylar, paxta maşin sürmäne, buğday kombayn sürmäne adamlar yetmändir. Her hila zatlar var da. Barıp işläbermeli özüme. Yalan gurle. Boldum Gatı traktorist. yalan gurle. Yalan gurle. Yok ağam. Ayrıma, bölme, gayrat et. Men traktorist bolup işledim. Kombaynçydan bolup işledim. Paxta maşinem sürdüm. Buğday kombayny sürdüm. Hemmesini hem işlep soňunda baş injener wezipesine bellediler da meni. Ondan yol başçy bolmak ýaman kıyın zat. Ondan mundan gapdaldan gurrun etýärler, zat etýärler. Edil çyndan işlejek bolsaň bir edarada işläp bolan ýok yol başçy hökmünde de. Meni ýalňyş. Kaneşka Astanovka'da ýene Türkiýe bolu diýen. Yok, men öňünden gelip gidip ýören ýerim bu ýere. Şoň üçin ýene bära geldim. Ben 2017'de geldim, 18'de de geldim, yine geldim de. Şuňaly diýerler-de bir zat sözüňi böljek. Türkden bize be Türkiýe gelip diýär köpüsiniň göz açyldy, Türkmenistany erwetleýär, eýdiýär, beýdiýär. Yok. Türkmenistany hiçem erwetläm yok. Sebebi Bir jymyk. Sebebi gaty görmäňde adamlar men öz pikirimi aýtdym. Men ýalňyşam düşünmäň meni. Edil bizim Türkmenistan ýaly. Edil seredip oturaňda urus ýok, jenjel zat ýok. Ýaşamana bolýar. Ýaşasaň iýmäne tapsaň giýmäne ýok, giýmäne tapsaň iýmäne ýok. Ýöne ýokary işleri işläp berenler her haýsy öz keypini özleri görüp berler. Onu men aýdyp bildim. Ýöne menden ýalňyş düşünmäňdir da maňa. Doğru aýdýan, gat dogry aýtdyňyz. Sag bolun, taňry elkatyn. Neme ağam şol indi häzir döwlet derejesinde me dahot berilýär ya. Dahot berilýär. Ana sonda paxtan kilesi näçe? Öňler 2000 manat men arada soradym da şundan bir 3-4 gün 10 günüň paxtanyň kilesi diýdi 2000 manat diýdi. Meselem 2000 manat sana dahot berýär kilesine. 2000 manadyňam 10 milyon. Indi meselem 10 milyon manat. Hawa. Alan adam neme buğdayın kilesi näçe? Ya Abdullah. Buğdayın kilesini edil doğurgurun bilemi yok. Paxtada yine men 4 hektar yer işledip geçen yılın dowamında doğru satım aldım. Kileme üstüne de dapal litilne satınam aldım. Yine 4 hektar yerimden 120 milyon dahvat aldım men de. 4 hektar yerden, buğdaydan, paxtadan mı? Yok, paxtadan. Alo, selamünaleyküm. Bu öyle mi? Neçe ton geçirdiniz? Neçe ton dedin? 12 tonla geçirdim de men. 12 tonla bermeli yerime, 12 ton bermeli yerime. 12 ton. Bir 16 ton verdim de. Mala. 2-3 tonla satınam aldım doğrusu. Sen nereden sattın? Dükanda satılayık. Hökümetten bratok. Hemme yerden bar o. Bir Türkmenistan'da da. Nurican. Aydın. Nurican sana bir sorum olacak da sen dedin traktörçü dedin, kombaynçı dedin, yine dedin paxta maşin dedin, kullandın falan filan dedin ya. Aha. Ben de Türkmenistan'da 10 sene bundan önce 10 sene derken ben 10 senedir Türkiye'deyim, tamam mı? Aha.
10 sene bundan önce 7 sene Türkmenistan'da Kiyes traktör, anlıyor musun? Kiyes traktör yer sürdüm. Tekizliğini yaptım, çelini çektim, her şeyini yaptım. Pahta sezon pahta başında çalıştım. Buğday sezon buğday orağında çalıştım. Yani çalışmadığım bir şey kalmadı. Evet, tamam. Türkmenistan'da günümü görebilmedim. 3 tane çocuğum var. Tamam. Üçünü ekleyebilmedim. Aha. Mesela diyelim ki traktörün bozuldu mu? Motorundan bir şey oldu mu? Yarı fiyatını sen ödüyorsun, yarı fiyatını kantorun ödüyor. Aha. Haksız mıyım? Haklısın. Ben nereden 3 çocuğumu ekleyeyim? Ben nereden traktörümü haydayım? Nereden ben yer süreyim? Nasıl bir ben anlamadım Nurican. Ekin. Karan. Ben Emlebap'tan. Ben Emlebap'tan adresini de verebilirim. Ben size şunu aydı bilemem. Toka yanlış düşünmeyin. Tamam. Traktör süren vaktiniz. Tamam. Süren vaktiniz. Salyarkasını sattınız mı? Satmadım. Yok. Karan Ekin. Hazır. Sen desen ki sattın mı? Ben dedim ki satmadım. Yok. Ben indi yenen bir zat diyeceğim. 10 yıl bundan önkü bilen hazır ben size prosto 4 yıl bundan ön gelen vaktim ben Türkiye'de 2000 lira maaş alıyordum. 2000 lira. Şu anda 20 bin alıyordum ben. Sizin hem 10 yıl ki bundan ön koyup kaydan zadınız kutardı hazır ayda eden işinize göre izleyenle ördeğim aylık var. Yok emez. Yok. Hazır benim atam traktör haydadı kolxozda traktörçü. Kolxoz emez o bağızmatda traktörçü senin anlayacağın dilde. Aha. Senin anlayacağın dilde o bağızmatda traktörçü. Bana bir söz verecek miyim? Abdullah. Ben baktım. Yalan konuşma burada. Burada yalan gürleme. Yalan gurle ya. Benim bilyen. Burada yalan gürleme. Gözünü seveyim kardeşim. Burada yalan gürleme. Yok, ben alan pulumu aytdım. Sizler beni doğru düşününgler, yanlış düşününgler. Davay traktör sorap göreli qaysı markada traktör sürdü. Ana traktör boyunca bir zat bilyem. Siz ben bilemem. Her traktör oldunuz o. Alo. Bayka ben her traktörden anlıyorum. Ben her traktör kullandım. Sor yalanından yakalayın. Beylik vatandaşlar. Yok beylik. Baktiya'da söz verelim vatandaşlar. Qaysı traktör sürdü? Klas sürdüm. John Deere pahtamaşın. Klas Nuri kambayın sürdüm brato. Hangi kambayını sürdün? Klas. Nuri. Klas kambayın yok ki. Klas kambayın ne zaman geldi? Baktı bir. Eke ben size şu videomu koyarım isterseniz. Videomu koyarım. Tamam gektarına kaç lira şey yapıyor bu mazot yakıyor gektarına? Gektarına mı? He. Klaslar sonki gelen 2020 model benim kullandığım. Tamam son 2020 model. Tamam 2020 model. Benim az arkadaşım çalışıyor orada. Aha. Kaç TL'lik mazot yakıyor bir gektarına? Karanlık 19 yarım litre hesaplanadı bizlerde. Edil şu vakit. Yok. Sen erkek voltaka gelip Türkmenleri birbirine karacak olma. Yok. Ben hiç kime karacağım yok. Onu hiç kime öz fikrimi berem yok. Sovyeten berem yok. Ben öz düşüncemi açtım böyle. He tamam. Ben öz düşüncemi açtım. Tamam. O zaman ben sana Bakti'ye söz versene Bakti'ye. Tamam Baktik söyle. Selamun aleyküm emma. Aleykümselam hoş geldin. Haydi. Yaman görmänle wara bir adam derdini aýtmagyna geldi da bayka sen wara pastayan wara yalan aýtmagyna geldi bir adam o şo ýalany dinläň o Gönü bir adam gepletmejek gözüňiz. Şu bayka wara benem ýaňy adam diýotyn gelip berde özüň hemme içiňdäki derdiň aýdan köpüsi yalan diýen ortadan çykyp beýle diýme öýle däl.
opşe sözün içinde bir gelýändir, erwet sözün badyr, ýalanan badyr, halkymız dogry var, badyr. Ýöne men gurulman, bäri gelip öwrünsün, özüňi Bayka. gelip maskara etmek istemäne gelen däldir adam. Bayka gaýrat etdiň beýle ortaga girip sen ýalan gepler otursun beýle diýme. Dakansa diňle Nuri dogry aýdyp otyr. Nuri wara konkret vizyatışnik iptir soňundadan bara men sana aýdaýmy, Olar diýme. Ştaýda kirgep otyr. Bolup oturan zatlar bu. Iýmesen Feret ýangydan bilde. Kam. Iýmesen Kam bolmaýar ýeke diýdi. jemyn. Sen diýdi, Efir ýafat açsyňda gördüňmi diýdi. gepler otyň menen bir gurlaýyn. Ýene çünki menin wara gelnejem äri bile şuňa traktorist boldy. Ýagynam satýardy, düjeniýe diýärdi bilen çünki başga variant ýok. Zat bolun sen kam bir Menem minut şonu bir diýýär. zat Ýa gepläýin. satdyň. Bolýam. Aýdam. Efir açyldy sen kam. Şu gelelere var. Şu gezegden o gayrat edin. Menem gitşek adam. Menem gitşek olsa yeni gurda oturuversen. Ağam bir minut mümkün mi? Bir minut. Nuri men. Aýdwer Nura. Aýdwer. Ağam sen bolýa men üçin näme ýazsalar ýazaýsylar da men oňa garşydym ýok. Men näme diýjek bolsalar hekime öz düşünjesi. Ine men Yok. Ýöne her adam var. Yo ağam şu at men ine traktor İstanbul'da işledim paxta maşinem edil 2020-nji ýylyň kombaynyndan sürdüm. Hormatly prezidentimizin öňüne dem çykdym, telewizore çykdym. Telewizore çeli çykdym, Altyn Asyr kanalda da görkezdiler meni. Men onu zat diýem ýok. Ine men işleýän traktorymy da lişli ýagynam satdym. Men gün aýda ýynda. Gün ýagynam satdym, lewde etdim. Ýöne 5-10 manat traktoryma da çykardym. Oň üçin men traktorym duran ýok. 5-10 manat çykardım, işledim. Oň üçin hem işe traktorym ýörep dur. 5 manat maňa gazandyr ýa. 2 manatyny soň 5 manatyň 2 manatyny traktorymyň özüne berýärdim. 3 manatymy maşgalama soýýardym. Soň üçin traktorym hiç wagt duran ýok. İşläp durandyr. Ol maňa men oňa 2 manat çykarsam ol maňa 10 manat edip berýär. Olar hemme puly girdisine özlerini aljaklar adamlar. Ýöne traktora 5 manat çıkarmayacaklar, o yanlışlar. Nuri, bir minut Dogry desen o yanlış zat da ama sen işlediğini traktora veresen. Men de işledim traktora. İşlediğini traktora veresen. Yok, karan ekem. Hökümet traktoru berse, hökmedinki de düşünmeli emez. Şonu bazardan bir maşin satın alsan, kandak yuvup, çistilep, yağına, suğuna, sağadında karisen doğru mu? Şo zatlar Benim taza kiye sürdüm. Taza sıfır kiye sürdüm. Ben de vermeğinden bıktım. Artık vermesinden bıka. En sonunda İstanbul'a geldim. Anlatabiliyor muyum? Başlığa ver. Bak dur. Başlığa ver. Traktora ver. Çık gayiga ver. Çık arendatırdı. Yok ben de bıktım. Üç çocuğumu ekleyemedim buraya geldim. Ben başlığa ona pul verem yok. Ben dine traktorum için zapçasa magazine verdim. Ama hiç yere... Bizde Lebap'ta şonda. Bizde Lebap'ta şonda. Nuri. Aynen. Sana bir sorağım var da. Buradan beri yerler. Aha. Nuri sen 16 ton paxta tapşırdım dedin ha doğrudan. Aha. Sen neçe manat dohot aldın? 120 milyon. 16 tondan 120 milyon. Evet. 4 hektaram nemen var ha? Eke, el yığım yok orada. Hemmesi paxta maşın. Ha, paxta maşın. Aha, raspat zat yok. El yığım zat yok orada. Teknik haracat, son tu zat ona dökün saklamadı mı? Dökün saklanı bileneke yine kombayn haracat menin özüm paxta maşını sürelliğim için ben yazmadım şonun spravkasını. Men sizlere şunda aýdyň.
Hı. O mizerini pul aladı. Gektara kança aladı. Aha, hektara 750 mindən başladı 1,5 milyona çeldi. Bir yarım Şunu, milyon İkinci doğru. yıl. Ava. son iki tekrar aladı. Ava. Seredin. Paktan tonnosu 10 milyon olsa hem 120 milyon alıpsınız Nuri da bitti mi 16 brat? ton. Onda 10 milyonum değil. Olanda 10 milyonum bolan oğa. 10 milyon Onda olmadı, 10 milyon 8 olmadı, milyon yalan. ol ya. He. Yok. Paktan kilosunda tonnosu 8 milyon da. Eliğime 5700 eski puldan, köhne puldan 5700 min manat eliğime tölenedi. Paktamaşın ondan arzan. Cünnün mü? Tabii Olur, tabii ne paktamaşın çoğullara? arzan. Paktamaşın arzan. Arzan. Eke. Nuri, Aha. 5700 manat paktanın kilası. bir yılda sen Eli paxta yığın. maşınından neçe manat pul kazanasan? Şonu aytsana dollar olarak. Men azı düşünme milyon manat Hiçbir şey kazanmadı, Karşı. hiçbir şey kazanmadı. Yok dollar Eke, olarak. Kança karan- opşim? Ben bilemem Nuru şundak traktörçileri klastaşlarımı süredi. 6 aylap aylığını alıp bilmeyi yürüyenleri var. Bilesem. Doğrudur. Her yer 6 aylap Beş- aylığını beş alıp parmak bilmeyen denemez. adamlar. Kolxozlara parmak değişlemez bratok. Senin ayda otanın kolxozlara değişlemez. Kolxoz başka, bular başka. Ular sop üstünlükler. 6 aydan son aladılar bular. Ben özüm işledim örlerde. Ben özüm axranda işledim. Makina 6 aydan son aylık aladı brat. Bir yılda Kan- işlesen. Hiçbiriniz Da. şu soru vermiyorsunuz, bağışlarsınız. Son yana kovatene, son çopul alırken hem için Türkiye'ye geliptir. Hürmetli prezidentimiz ben televizyona çıktım diye. Hem için şikayet Türkiye'ye geliptir. Sonu sonra ondan. Nura dedim ha, Kaneçka dedim. Yine de Türkiye mi deyip yana da dedim ha, şonu diye Bizim- oturdum. Türkiye Evet. geldin Mesela benim en küçük uyamın ayaldı oğlumun adamsa men kaydamdan ertraksız gerekirse et al bir plan oklar. Ne diyorsun ya? Kızıllar. Haydi Türkmenistan'da yaşıyor. Biz de tanıyız mı Türkmenistan? Haydi zaten. Bizim gidelim. Abdullah bir zat diyeyim de ben öçürsene şulan seslerini bir zaman. Gürlesin de teze gelenler gürlesin de. Öçürsene deyip adam şekilde duysana baktı. Öçürür müsün? Azıcık Evet. edepli olalım. Gelece sizin onunla var Haydi ya. verin Nur'a. Yazgül var. Kamay barka var ya. Onu şu üçsünü alıp efil ediversen. Şu elhamdülillah var ya. Bir saatten beri karşı otu sesini yap. Şuna bir ses verin o. Doğru. Elhamdülillah 1 saatten beri karşı oturan. Tamam. Aytacak mısınız? Sözünüz var mı? Alo. Elhamdülillah yatık kaldı. Ayır onu. Ali. Aynen Nurican, benim traktörde her türlü traktörümü Hayal kullandım. ile O paktamasın bakmadım ha. Ile paktamasın. Ama ben hiç- tuttum dep soradыңızlar. Doğru emez Zafercan, menden şu an. Zafercan bırak. Paktamasın dep. Paktamasın özü 3 ay oladı. Sentyabr, sentyabr, Ha. oktyabr, noyabr. Sezon. 3 ay. Sezonu. Paktamasın. Tamam. Doğrudur. 3 ay sezon oladı. Yine sentyabrda yığıma çıkandan noyabra çelle. Aha. Sentyabr ayından noyabr ayına çelle alan aylığım 27 milyona çelle aylık alıp gördüm hükümet tarafından. Paktamasında Tamam. işlemde 27 milyona Tamam. çelle. Onun Öyle ne çaman adını sen hükmede verdin? Ondan hiç kanıkan hökmede vermedim. Hökmedin beren pulunaydı tutmam ben. 27 Hükmede milyon. vermezsen traktörün yürümüdü ki. Hakem. Bakaran. 27 milyon hökmedin bana çıkaran aylığını aydı tutmam ben size. Ben hökmede beren Yok pulunaydı. yok, yanlış ayda olsan sen. Doğrusunu doğru ayt. Eke Burada doğrusunu doğru ayt. Bak. Ben permenisler tanamam. Ben sana Sizler diyeyim mi? tanımam. Ben sana diyeyim mi bak. Aha.
Nurican bak. Ben Aynen. sana diyeyim mi? Ben kambayın sürdüm. PS 0, Eke Klas 10 yıl 0 bundan ön sürdünüz. Ben traktörleri size sürdüm. siz 10 yıl bundan ön sürdünüz. Ben size yine bu 1-2 yıl yine 2023, 22, 20'nin gürrüğüne tutmam. Ben size 10 yıl bundan önkü gürrüğüne Alo. edem yok. 10 yıl Alo. bundan ön Ama benim fark aldım. etmez ki. 10 yıl Türkmenistan'da bundan fark etmez ki. 2011. Türkmenistan'da yılda fark etmez ki. ya Ben baktı. Alo. Zafercan. Efendim. Bırak menem bir zat diyeyinin ustaydı var ya. Bir zat Buyur, diyeyim ben buyur. aklımda mı? Buyur. Buyur kardeşim. Zafercan bırak sen neye çıvaktı oldu Türkiye'ye gelenine? 10 sene oldu. 10 sene olsa var ya. Bırak Türkmenistan'a var ya. Hazır şu an bir yol edarıda da men karındaşım işe. Aha. Şu var ya şu an maşin yürütsün var ya. Aha. Yol edarıda maşinin yürütsün Evet. boldu. Senden pul soramaya başlık. Sen He. kiysen vur, başka yerin vur, Ankara dahiline Aşkabad'a var gel daha şozdan arasında bir günün içinde. Sana He. hiç sadık diyene bırak. Yöne son maşinin yürüttün bolonu. Hazır Türkmenistan olor aldı değil mi? Siz var ya taze gelen adam var yöne basıp oturmağın o. Sen 10 yıl oldur kaydının o. Onsulağın tanımayınsan şu an. Tanıyorum, tanıyorum. Ben çok iyi tanıyorum komşularımı da, akrabamı da iyi tanıyorum. Konuşun tanıyın da yöne son Nurul'un uçsuk kolu uçursun o sen o bir aytsın Ben abi. niye uğraşayım? Ben niye uğraşayım? Yalan konuşma diyorum. Devam edelim ya. Yalan değil o. Sözünü alaylı soğunu. Yo yo. Tamam Olmasın. Nuri. O zaman Abi, Nuri'den sen lütfen, sonra sonra kardeşim. Nuri'den sen sonra. Traktörün bozulduğu zaman Nuri, yarı yarıya Nuri. fiyatını sen ödüyorsun, Nuri. yarısını o bakzmat ödüyor. Yalansa söylesin. Yarısını hem ödemeyin, hemmesini özün ödüyorsun. Canağım Nuri sen sözünü hovu diyor. Nuri doğru değil mi? Hemmesini özün ödüyorsun. Yok hemmesini değil, hemmesini değil, hemmesi yarısını. yok ağam seret oldu atsın. Yarısını. Hemmesem yarısam da yarısı şimdi o hizmetin öz alıp beriyor yöne ona karışma öyle ona karışmacak olup özün seveleşmesen özün gayrılmasan bolan yok. Yok Doğru. özün oturacak Can etip olsan duruyor. Doğru değil mi Nuri? ava özleri can etip duruyorsun men can etip duruyordum da Oğlum can ediyor. Atı sürmeni bilen. beriyorlar ağam sana. Klientle karıştı. Yok, şu atlar yine menden soradılar da pahta maşinde ne o sezon iş o. 27 milyon aylık alındırım sentyavrdan o noyavr ayına çeline. Leo Frau söylen kaptaldan 70 milyon aldım. Son 20-30 milyonunu 20-30 milyonu pahta maşinime çıkardım ben. Yöne şondan daşarı 20-30 milyondan daşarı 27 milyon aylık alıp 60-70 milyona çellem Leo Prava eden adam ben etmedik zaten etmedim diye ettim diye vaydı öylem yok o yön ol sezonlu Doğru, bu için doğru. diye vaydı yani O doğru. Doğru. O doğru. sezonlu Nuri, ayda Doğru. Nuri. Doğan sen takat traktörda işlepsin, alıpsın. İndi kerendeki ne etmeli? Neyle yaşamalı? Heh. Kerendeki ne etmeli? Neyle yaşamalı? Heh. Eke özün Mesela Doğru. 7 çakası var. Bir kerendekinin 4 gektar yeri var. 7 tane hem çakası var. O ne etmeli? Sen Efendim? şunu gurrunu. Edil şu gece gündüzde hemme elinde ya ayağında hareket eden yok, dilinde hareket eden tanslar. Beni yanlış düşünmeyinler. Ön bir vaxtlar özünüz çağa vaxtınız, paxta maşin gelecek dese ya arendatör vaxtınız da şu işe girmin ki 15 metre pavrot balasa ormittiniz mi? Orattınız da oramaz mı? Buğday kambayın. Dur. Ben o Ya, hizmetini tamam. aytmadım. Hizmetini aytmadım. Nuri Tamam, sen durun. düşünmedin ben sorama. Siz beni dinleyin. Son siz Hı hı. aydın. Ben siz aydın. Hı. Yine Ayt. arendatör vaxtınız 15 paxta maşin gelecek dese 15 metre pavrot balasa ormittiniz mi? Ya buğday kambayın gelse çellerinizi orup traktora Orat. yıkımı tayin etmittiniz mi? Orattık. Tayin edettiniz doğru mu? Suğla vaxtınız kak balocunun üstünde durattınız mı? Durattınız. Hazır Durattım. adamlar
Hazır adamlar hova ısı dep kanserin tekinden çıkası gelmedi buratok. Atıza baradı. Atıza diline vaz gelende üstüne barıp durmidi. Ene börüm pes, börüm beyik, beyin al, pese düşür dep aytmidi. Traktör gel atmış tamam. Siktir et. Gelsin işlesin gitsin. Geledi işledi gidedi. Traktör çığını mı? Yüzünden ötedi gidedi. Onun bir atızda bir pesiyle işi bu. İşi olmasa. Vaktinde barıp o karığını çekmese, suğunu doğru düzgün suğlamasa. Sonundan aydadı. Hükmet pul vermedi. Ayda. Yok arendatör nasıl varsın? Arendatör varamaz ki arendatör varsa. Niye varmasın? Mala barana oraya vakti musurun çöp toplamalamaz mı onun? Yok arendatör varca arendatör oraya varacaksa arendatörden birinci bir kişi arak isteniyor. İkincisi horoz isteniyor. Üçüncüsü yine bir şey isteniyor. Uyan doğru. Allah arendatör niye varsın? Son içmeli boladılar da atızın boyuna varsa. Nure, tapusun hemme hizmatını etti. 5-10 etti doğrudan mı? Etti de gali. Seninkideki 120 milyon aylığım aldı de gali. Doğru. 7 tane hem çağası var. 7'si hem okucu. Ne etmeli? 120 milyon aylığın ne mi? Dakotun ne mi olan? 7 çağa yetemdi şu. Benim sizlere sonu aydatmam. Benim sezonlu işte. Ben şunu için geldim de. Ben sizlere yalnız da aytmadım. O sezonda alasan onu de. Size her ay bar dev aytmadım 120 milyon. Mesela benim Yo 120 demedin de. 120 demedin de. 70-80 milyon dedin de. Yo paxta maşında öz alan pulumu aytdım ben. O paxtadan alan pulumu demiyor. Nura, bunda ben hükmete nida oluştu ama ayda oturman benimki doğru mu ne doğru mu şunu ayt. Doğru eken ben size ayda tutmam. Benim sizlere şunu ayttım. Benim traktörist oldum. 120 milyon bundan 6 adamlı hocalık gününü görebilen mi? Göremez. Göremez, geçinemez. Ekem. Görebilmedi. Görebilmedi. Hocalıkta açlık dörüydü. Bilesen mi? Ekem karan. Bir parisada yatsan bir rematizme 42 milyon pul gittiğine yanımdaki dostum oğlunu leçit ettirdi. 42 milyon pul gitti. Bir rematizme. Ekem. Nura. Hayda ya. Ne sözünüz böyleyin de. Hayda. Hazırki men suw ýok. Türkmenistanda suwsuzlygy am derya Owanstan akyp dur. Owanstan köp bölün alyp dur. Ondan başga yeneden geçen ýyl näme bu ýyl Tomusda suwsuz geçdi. Geçen ýyl umuman suwsuzlyk diýen. O atlar gurap ýaty kanallar gömüp. Doğru aytdın. Benim size sonra Edil Suat ova yerlerinde su gelipdi. Yine devlet diyen de devlet adamı östürmeyene koyan yok. Yine bir devlet işgal oluyor işledim. Yine hakikatten hem der döküp zanit işleyecek koyan yöne işleden yoklar. Son hasavına ben iş taşladım. Ben size şu ayda Berekallah indi doğrusunu gürledim. Ben 10 sebebi için iki koşma 2-4'ün allık sonunda. Ben traktöristen bolup işledim. Kambaynçıdan ben traktöristlerin 1 manat adına keş alan olmadım. Şu traktöristlere şunkan paddesk etmek için can ettim traktöristler için görüştüm zadettim yana. Olmadı. Men son üçünem iş taşladım da kayttım. Yöne men şu kambayn işimde zatında iş yapıran olsam men kambayn zatlarımı taşlap son geçem üçü kambayna izme barmadım men son bäre kayttım. Kambayna barmadım. Devlet adamları östürmeyene koyan yok. Bir adam özçök işleyecek kolya yöne prokuraturası var, gostandatı var, hakimliği var, yenesi var, onusu var, munusu var. Her ayda barlığı östürmeyene koyan yoklar onu. Hem mezatıdım kemsiz gözeli yok diýär. Hem mezatıda kemçilik var. Nuri şu taýda bir sora var da. Nuri şeýle dat var seret. Şuň ýerde atlarda ine senem daýyjy bolan, boş olanam da gürläp otursaňam men özüm hem ejem çarjy öle
kakama şabatlı. Men türkmençe de gürleyen, çerçöçe de gürleyen. Brat, mesela şunu aydın. Men özüm traktör barada gürleştiğinizde ene men birinci minut malyan Abdullah. İlk ben gürleyecek 1 minut. Men ne değerler deydim viziyatka hemmez adına men özüm gördüm brat. Kuybüşte menin kayınlarım tarafı traktoristi hemmesi benzinem sattıyatı divijeyne diyadı. Konu o değil. Geçtik. Sonuçta sen seret yüzün gözün yerinde adam yalı gürleşi otuyorsun ya bir adama şu tayda söğünü otuyorlar hem sen diye otuyorsun brat beyle diyme sana yalan diye otuyorlar hem tepkilerin gürleşlerin cevap verilişlerin var ya yaman asırlı kuvve terbiyeli malades kim ben görü otuyorlar o tayda çıkaya sen yalan gepleme hemme dadı yalan gepleme diyemen gayret edin çünkü adam ödünün şu tak gelip ne için ödünün bolup ine men diýotin işlämek öýdi ýatyn ejem bilen ayalym bakoty 2 aýdan bäri diýip men näme üçin saňa yalan gürläýin-de şuta gelip aýtmaň şeýle sözler gaýrat edin. Sen menen bilýän muny viziyatka edýärler, benzini satýarlar, konu hemme adam traktorçy bolup bilmeýär, o bir hemme adam hemme taraplarynam össürmeli. Sağ ol soňunda diýdiň malades, ene Türkmenistan adamlar össürenok diýdiň, ene şutaýna men sonuçta sen şutak geldin ha menin sen traktorist bolup geldin şutak injener bolup geldin menin şutak var Kazakstanda hukuk okap prokuror bolup $300 vizatka berip pastavit eden oğullar gel şutayda fabrikada işlep ber menin tanış kursdoşlarım on sene injener bolsun tüvelem adam okapdyr gözüňe 5 ýyl okapdyr ejesi urodypdyr aňsatdy del Orsetde gitti ondan soň yok Kırgızstan'a gitti o tayda neme Kırgızstan yapılıp da uruş olup ondan Kazakstan'a gidip okak gelip $300 üçün viziyatka üçün yok etdiler. Çünkü oğlan ine sen ýaly oğlan sen gürleýişiň ýaly spakoýny işleme güýçleme hemme zady. Ýöne patstavit etdiler. Onu näle patstavit etdi onu bilmeýän ýöne sonuç bu. Sen illaki şu taraplardan bir kanun olmalı ya sen Göktepe'den olmalı ya Izgant'tan olmalı ya Eceke'nin bir tarafından doğusunun sasedi olmalı bir zat bolmalı sen bolmasa Türkmenistan'da ti çujoy brat men bunu özüm gowy bilýän men ýakşy bilemän bu zatlary biz Türkiýede çujoy Türkmenistan'da hem çujoy men gepimi gutardım Abdullah Zafar Can'a bir söz verin bana. Abdullah gayret ettin. Nerede şeydim sesini kez. Mene bitirdim. Bir minut. Doğru. Kaytmadan şu zat boldu. Ine mesele açık aydın. Hemme daýhan birleşiklerini traktorlaryny barlamaly dediler. Ene ýokary gözeçilikden ministrlikden gelmeli adam gelmeli traktorlary ýöreýär ýören ok mufarlara zadnitler hemme zat bolmaly diýip aýtdylar. Hemme daýhan birleşikde traktorlaryny toplady. Ine bizen baş Neme? Ses gelýärmi? Barjamynt. Vatandaşlar barjamynt. Söz gelýär. Dowam edin. Ýa kim gürläp oturdy men? Zafarjan sizmi? Näle wallahi bir zat boldy çykyp gitdi ýerde. Neme bir zat ütgetmek boldum. Aýdyberin. Nur ağa. Aýda. Indi şu o hojalygy barada gurrun bersene bir de ýeneden bir başga-da goşmaça aýtjak zatlaryň bar bolsa. Şu o hojalygyny östürmek gaty orada bizde iň bir çöken pudak. Şu o hojalygy çöken bolandygy üçin adamlar şu wagt Türkmenistanda un ýok, ondan soň näme başga problemalar bar. Şu wagtlar edil şu wagt men Türkmenistandan bäre gaýtman kam, yalan söz demeyin. Türkmenistandan edil bäre uçman kam. Ine
Däne etrafına gidilýän ýerde Daýhan bank bar. Çärçi etrafynyň Daýhan banky bar. Şo taýda bir maşin 6-njy kerpiç zawod diýen ýerde bir maşin ýene bir iki ýerde maşinlary gördüm. Uny atkryt satyp duranlaryny ýöne ondan maňa peýda da gelmeýär. Men aldysam da men zadym ýok ondan. Un satyp oturanlaryny görýik gaýdan adam men. Ýalňyş düşünmäňler meni ýöne. Bahasy näçe? Bahasyny zadyn soramadym, saklamadymam, ýanyna baryp bahasyny ham soramadym, zadyn ham soramadym. Ýöne açyk atkryty ýolda maşinda satyp oturanlaryny görýik gaýtdym men. Ýöne ýalňyş düşünmäňler. Yo, satyp oturandyrlar da, ýöne her ýer her hili. Meselem bir ýerde satyp oturýarlar, bir ýerde ýok, bir ýerde gytçylyk. Näme? Edilip kellämde işletsek görünüp dura. Buğday ekjek adam, paxtany ekjek adam yurtdaşynda gulçuluk edip ber. Yurtdaşynda Türkiýede, Orsiýetde her kim çykyp gaçyp dur. Meniň Dwaýurna agam şu wagt Orsiýetde işläp ber. Ödem nemede işledi, Suwedarada işledi, başlyk bolup. Şu wagt ana Orsiýetde gezip ber şol. Şol o hoçoluğuna seyretjek adamlar yurtdaşynda gezip berler. Taksi sürüp berler yurtdaşynda. Ağam şuat o hoçoluğuna seyretjek adamlar diýene. Ine men gaýtmankam bir edil 10-15 gün öňde gaýtmankam. Uço samolyota minip bäre gaýtmankam. O hoçoluk ministri gelle traktorlar görmeli diýdiler-de. Näli ýagdaýdadygyny. Hemme Daýhan birleşikler traktorlaryny ýygnady. Aňarda baş inženerler, Daýhan birleşiginiň başlyklary hemmesi bar. Geldi maşindan düştü, häkimligiň adam bilen. Maşindan düştü, gördü, gitdi. Häkimligiň adamlary 2000 manatdan pul ýygnaň diýdi. 2000 manatdan puluna weltip berdik, başga işat geldi, gördü, gitti. Ýöne näme gerek bar? Näme kömek etmeli, näme yetmeýär diýip soran adam ýok. 2000 manatdan pul näme üçin ýygnadyňyz? Pul berdiňiz şoňa. Gelen adama vereceğim. Gelip gören adam da ol. Indi näme bolsa da öz işini böldü. Hova sığında geldi, aylandı, gitti. Indi bir derlen soň derini süpürmek üçin bir zatlar gerek. Yok, ay Allah can. Ol aylanmana gelen adam senden paral gidýär. Yo. Men olar döwletiň işgär, döwlet aýtýan adamlar ösdürmäne goýan ýok diýip. Men ona aýtjak goýlan, men ýalňyş düşünmäňler meni. Men başdan beri adamlar ösçek, işlejek, hemme adam etjek ýöne ýokardan ösdürmäne goýan ýoklar da. Men ona aýtjak boldum. Ýene bolýa meni kim ýalňyş düşünen bolsa ýalňyş düşünsin, dogry düşünen dogry düşünsin, ýalanym zadym ýok. Yalan sözler ýanak, men sizi hiç haýsyňyzy tanamok berdäkleriň. Hiç haýsyňyzy men öz içimden geleni aýtdym, başga zat ýok mende. Nura, awol taňryal kazyň herkim sen ýaly bäri gelip bara hakykat aýdyp bilen. Nuri, biziň hereketi, biziň siýasat çykyşy TikTok'ta goldaýanmy sen? Goldayan, soňra çeli goldayan, mağde, soňra hemişe dowam edin. Biziň türkmenlerimiz üçin hemme kimin gözüni açyň. Yani ýalňyş düşünenler dogry ýola uradyň. Hemmeňizden Allah razı bolsun da. Sag bolun. Sag bolun. Taňal alkasyň goldaýanlar. Abdullah. Gördüň näme? Adam maraýan başşak bolup bara her kim urşokdyňyz aşly oglum bilen mara. Yo, men herden beri başdan beri bu golda sen urşok bolana dönüş efirde akla var ya, kamam yankı Zafarcanım o 1 2 4 5 var. Ana şolum urşok bolup otydy adam mara, o dogrusyny aýdyp otýar, o siz bir adamyň bir soňuny diňläň, o gelen wagtda mara bu dogrusyny aýdyp otýar, ýöne sizi soňuny aýtdyň, öňe aýtdy. Hökümetden doýup ştaýa geldim men diýdi, başyna aýtdy. Bakty, men urşak bolmadım. Baktyjan. Baktyjan. Brat. Zafarjan, bak, men urşak bolmadım.
Ben Zafer- Yok uçak Zafercan. olmadı. Yok Feridun boş Ben- verin uzatları. Ben Boş ver. Nuri sen hem Bırak senin uruşak bolan näsin? Maňa seret menem Yok, siz yok, bilen yok. uruşak bolamak bırak. Esasy Ben adamy niye ben Türkmenim bilen Her gün uğraşayım Maroş ki? Ben Tağgurlu Türkmenim mani bilen gibi. uğraşacak emez mi? Yo olurlar koyalım da. Koyalım. Format koyamız. Feridun yine şu an Türkmenistan'da yani indi tema gelsek Türkmenistan'da şu an ayal gıydılar kısıtıyorlar. Ondan başkadan çağalar şonya ervet kılıkları öğreniyorlar. Yine näme vardı. Yine de Milli Howpsuzlyk Ministerligi diye özüne işgär gözleýär diye. Indi ýaş oglan gıydıları şu Milli Howpsuzlyk Ministerliginde işlemegi teklip edýär. Şolarda şu Milli Howpsuzlyk Ministerligine bolan höwet döredýär diýdi. Indi ol Milli Howpsuzlyk Ministerligi däl bizdekiler Milli näli Talançylyk Ministerligi diýsen bor. Gara şu arada pikirleriňiz näme? Aýdyň näme? Amine men gaýynlarym da yine gaýyn ökemler şu gullugy torp geldi okuwa girmek üçin şeýle Milli Howpsuzlyk diýe beýleki pedinstitut diýe beýleki zatlara bardy. Yine teatralny şkola zaty da tapşyrmak üçin prost sorapdyrlar da. Egzaminde kakan göze gara mı gök mü deyip de. Näli düşünýäňiz? Başka zat diyecek değil mi? Gök. Allah. Düşünmeden sen pulu gökten dep sorapdylar. Nagly Oo. sorydylar. O dollar. Açıçan aydıp bilen yoklar da sen dolarың var mı yok mu diye aydan yoklar. Kakan göz garam ya gök mü deyip sorapdylar. Başka zat diýmendirler. Olaram kakamın gözünden nämesin var deyip. Oğlum alıp onu diýmen eken. Bolýa sağ olun men gaçtym. Saman işler. Sağ olun Nuraga. Gelip durun hökman gayrat edin goldan bizi. Bizim güýjümiz sizde. Siz gelip şöyle hemme vatandaşlarymyz bizi goldasa biz jemgyýete öwrülýär, biz bir güýje öwrülýär, biz bir partiýa öwrülýär. Partiýa öwrülýär hem Türkmenistany basyp alan tohumdan diýin ýa. Ne tip boldy Allah'a. Bolýa sağ olun. İnşallah. İnşallah. Ne tip boldy. Şol bir de bagly. Partiýa öwrülmek, güýje öwrülmek, Türkmenistan'y düzeltmek bir de bagly. Karol yazıptır. Renksiz diýmelädi. Renksiz bolsa o territoriýa salmadylar, renksiz bolsa. Zafarcanam gürläsin ha, Zafarcan var, Bahtı var. Neme gürleyin söyle. Sorak var gürleyin. O hocalyk var da o hocalyk. Ova hocalık bitti Türkmenistan'da. Nemesini gürleyelim. Oba hocalık kalmadı Türkmenistan'da. Nemesini gürleyelim ki? Zafarcan buğdayın kilası kança? Ben buğday suğdayını bilinme. Bitti. Bir minut gürläp biljekmi? Kara Aýdy ber. kolhoz zat diýip gürläp otyrs, o hocalygym galmady. Hiçbir zat kalmadı, doğru. O hocalygyňam ýok, tramwaýyňam ýok, kombaýnyňam ýok, traktoryňam ýok, teleşkasy da ýok, hiçbir zadyň ýok. Men lişni özüm bildiýän zadym, eşiten zadym, lişni özüm şaýat bolan. Bir halta kartoşkany owada pensadan pensa kartyn alyp otyrlar şumat. Näme diýmeli? Bir nirek bartyp diýip otyr. Men çynym bilen sana eşitdim bu gurruňy, men özüm dinledim. Telefonda imoda gürleşip otyryn, gapdaldaky gürleşip otyryn.
pensiyadan garrym ayal aýdyp otyr. Pensiya berse bir halta 50 kilemi 30 kilemi kartoşka satyp otyrdy. Alalım diye pensiyada ýöne bäzir yok diye şo wagt. Men şo wagt wara duňgetden kime arzym aýdaýyn men? Diňe meniň arzymy men diňleýän, men bilýän. Senen bilen ok hiç kimen bilmeýär. Ýöne bu taýda akıllı bolanyň akly birdir diýär. Şoňa getirsek bolýar. Ýöne biziň aklymyz häzir hiç bir bolup bilemiz ok. Aklymyz bir ýere giden ok. Şoň üçin hemmämiziň aklymyz bir bolsa, düşünjämiz bir bolsa bir ýere gidip bilýäs. Ýöne biziň düşünjämiz häli değişik. Bol aýda ýa. Ol wagtyň geçme bile düzel ýa. Men bir zat diýin. Şo Aýdyber bak. gurbeje adam bana mikrofonuny açyp, soň kapatyp neme dibersin. Şu taýda bar ýa, meni sözümi makulumyjak boldular. Yani kam sen şeyler diýdiň näme? Men öýde ýatyryn şu wagt gelinim bilen ejemi iş ýapýar Türkiýede diýdiň näme? Bu men şonu. Sen şo bolsaň, kam şu ara Türkiýede ýatsaňam bara, ýatyberýän Türkmenistana ýatsaňam ýatyberýän. Oýan naklarym bara, hökmen barym. Ýani işsiz iş yok, ýani hyýal däl. Oýanyda iş bar, hereket etseň hemme ýerde iş bar. Senem şu taýda bar, hereket etseň iş bar. Men aýdanym ýaman görmedi. Türkmenistana edil ýaman o edil guturyp galanakdy. Hereket etmeli. Hereket etseň bar, ýöne bärde näýli 500-600 $ tapyp bolýar. Oýanda 10-15 milyondan aňra geçenak. Näýli hereket et, ýöne günüň görüp bolýar. Günüň görüp. Sen aýdyp boldun, bakdy. Aýdyp boldun. Aýt Abdullah. Yo 10-15 milyon bilen ýa-da ölmedi da garnota ýaşap bilmerse bir de o. Biz umumy özümizde göwnlük bermän, göwnlük bermäliň özümizde aldamaly. Yok, biz o günün görüp bolýar, basyn çarap bolýar, el ýal çörek tap bolýar, onlaryň gurrun bolmaz. Biz bara näme adam ýaly ýaşamak aladatyn etmeli. Hareket etmeli. Ol bilim hökümet adam ýaly ýaşak hareket etse Abdullah. Lüboy ýerde. Yok, maňa söz azatlyk gerek. Maňa pul gerek der. Maňa esasy söz azatlyk. Men gece saat 24 saat aýlanjak. Maňa polisiýa saklamasyn meni. Men Bayka bilen lişdi, men Baykanyň sözüne doğru düşünemek. Çünkü bilseňiz Şwetsiýada her kim strana swobodly Kur'an ýakla eýle oňaly bolmaýar, gaýrat edin swobodny söz bolmaýar. Bir adam göwne däýerýaly söz bolmaýar. Eta swobodny ty lichny możesz gezip bilersiň daşarda men swoboda isteýän öz erklik diýen zat erbet zat. Gaterbet zat. Her kim dinle. Öz erklik diýen zat bolýar. Yo, dinle dost. Türk'te mesele hatta bu Türkiye ýaly demokratiýa bolsun. Türk'te sen gezip bilýär. Sen hökümet Erdogan boýunça lüboy zat sözlezip neme gurrun edip bilýär. İnternetde nirde bolsa açyk, sana hiç kim bir adam etmeýär. Bizde nähili? Bizde internet yok ki. Kemçilikleri aýy. Türkmenistan'da internet yok. Türkmenistan'da diye öz erklik diýen zat gaterbet zat. Men näme diýdim? Если ты хочешь демократию какой-то способом хочешь получать, o senin işin de men öz erklik diýende häzir adamlar bilýärmi, köp adamlar bar agzyna gelen aýdyp başlaýarlar bilýärmi? Agzyna gelen aýdýarlar. Bolsa da aýda, bolma çünkü söz boş. Yo. Sen köp ýerde sözler şonuň üstüne ölçülmeli, aýdylan sözler ölçülmeli. Sen gaterbet ýalňyşýam. Ine bizim Türkmenistan häzir söz azatlygyny elinden alsaň, ol gaty Türkmen halky gaty kendat ýitirýär. Ol bir giçirek zat ýitirene ol kendat ýitirýär. Indi
Ol bir sürü ötüşler yitirýär. Indi öz haklaryny yitirýär, ýaman kanda yitirýär. Men ýadymdan çykdy aýtjak. Umuman ol söz azatlygyny elinden alyp hiç wagt sen adamlary. Sen mara prosto ine öz maskalasynyň ýanynda bolmany şoňa mümkinçilik ýok. Öz maskalasynyň ýanynda bolup bilenok türkmen halky. Hawa. Ine meselem gadim zamanlarda bizim ata-babalarymyz nire gitse öz çağalaryny ýanynda alyp gidipdir. Ana eşejigine mindirip 3 günden mindiripdir da 3 günden hawa indi häzirki wagtda şu ýöne jezatlary türkmen halky alyp bilenok. Meselem öz çağasynyň ýanynda bolup bilenok, öz aýalynyň ýanynda bolup bilenok. Şo söz azatlygy bolmaýandygy üçin şol. Ana men köp adamlar şörik gelip gürläp bilenoklar. Näme üçin men aýalymyň ýanyna gitmeli däl? Näme üçin men çağamyň ýanyna gitmeli däl? Näme üçin maňa Türkiýe wiza goýdyň? Näme üçin sen edenге diýen kelläňe gelen ne diýen Gurban guly diýip bilenoklar. Şonu şörik gelip aýdyp bilenoklar. Ana şo söz azatlygy ýok bolandygy üçin şol. Bilýän boldum. Başga da problemalar bar. Şo söz azatlygy ýok bolandygy üçin şolar çöp bolanok. Ol men gurrun ne demek LGBT bolsun. Ya ýene bir zat bolsun. Ýönekeje haklary ber. Türkmeniň ýönekeje haklaryny berýän o. Sen haram da ber. Neme? Gurban guly. Ber türkmeniň hakyny. Çağatnyň ýanynda bolsun adam. Rahat girip çykdym Türkmenistan. Abdullah. Sen sözüňe soňuna çelli katylýan onuň dogry ýöne diýjek bolýany bilýän şumat näle bolýar. Eger her adam aýtjagyny aýdy berse bir-birine tarap men diýjek bolýar. Naprimер, saňa garşy bir zat bolma, "Ey sen beýle däl, eýle däl." Ol uja bilýänmi? Ol niwajaýny. Men diýjek bolýanym swobodny söz özerklik gaty erbetde soňa erbede gidýär bilýänmi? Uje o süýtoýlara geçip Soňa giden ok. Ýewropa ýaşa otur gulýaly. Amerika ýaşa 200 ýyl. Sen boş olan däl men bilýän, düşünýän sen görüpsiň, otaýny, butaýny, kultura görüpsiň, hemme zady görüpsiň. Ýaşuly biz berde toplum arada gurlap oturýuz. Ýaşuly, baýka, seret. Yok, bize demokratiya Şurada user söz verin, user aýdy ber. Aýt. Ýokarda taza gelen var, şoňa söz berseňiz. Ha, user aýdy ber. Salamu alaykum, hoş geldiňiz. 6499 user. Sesini kapatyp koýup durar. Töhmet atýarlar bular gurlemeýär. Bular diňe töhmet atýarlar. Kim Baýka. Men ýanky diýjek bolan zadym men açyklyk getireýine baýka sesim eşitip otyra. Baýka. Naprimер, sen maňa görmeden ýaşap görme. Sen Amerika gel, görersiň. Nähili Amerika gowy. Yo, dinle baýka men sana şunu diýjek bolýan. Ýanky ikimiziň aramyzdaky söz. Eger öz erklik her kim öz aýdanyny edip berse, olan gowzat däl. Şuma sen maňa söýersiň, men sana ine bu zatda biz uwajaýyna bir-birimize bilýänmi? Sen insan, menem insan.